Gepleýär Azatlyk radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 26-njy marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem gepleşigimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiýadan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyny Azatlygyň okuwçylary we dinleýijileri Aşgabatda ýene ýaşaýyş şaýlary ýykylýar. Türkmenabatda yer edinmek üçin $10.000 para bermeli. Täze prezident köne siýasat, ýurtda geçirilen köpçülik çäreleri öňkünkülüge baý boldy diýen atlan çap edilen habarlarymyzy köp dinläpdirler we köp okapdyrlar. Şeýle-de Azatlygyň okuwçylary Türkmen häkimetleri okuwçylaryň ahlak terbiýeti bilen aladalanýar. Russiýany eklemek bile galimy. Türkmen patriotçylary häkimetleriň eksport talabyndan nägile. Türkmenistanyň döwlet edaralaryna täze prezidentiň portretleri oturdylýar diýen atlan çap edilen habarlarymyzy köp okapdyrlar. Mar vilayatyna gymmatlan azy gönümler barada gepleşigimiz hem dinleýänler köp bolupdyr. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny kiýewde gaçybatylgyda çaga dogurmagy kömek edýän akşer bilen tansyň diýen atlan çap edilen video çekýär. Şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna giren okuwçylarymyz türkmen görnüşleri 12-nji hepde atly foto sergimizi köp görüpdirler. Elbetde Azatlygyň okuwçylary we dinleýijileri täze prezident hem köne siýasat, lewapda açyk ýagdaýda para talap edýän polisiýa işgärleri, Türkmenabatda yer üçin berilmeli $10.000 para baradaky gepleşiklerimizi, habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýtmaga çalışypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň üýlenýän temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi aýtmaga, öz tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň owu hojalyk meseleleri, ýurtdaky azyk, o tiýim gytçylygynyň aňyrsyna ýatan düýpli sebäpleri barada söhbet bilen dowam etdirýär. Döwlet eýçiligindäki habar serişdelerinden görnüşine görä, Türkmenistanyny ýene teatrlaşdyrylan iki stawarasy gurnaly we 23-nji martda Ahal, Balkan, Lewap hemde Mar vilayatlarynyň pagtaçylary gowaça ekişine girişdi. Daşoğlu vilayatynyň ekrançylary bolsa 30-njy martda ekişe başlar diýip Türkmen döwlet habar gullugy habar berýär. Resmi maglumatlar Türkmenistanyň owu hojalygynyň ýyl-ýyldan ösdürilýändigini tasdikleýär we ýurtdaky çörek, un, kepek, et ýaly esasy zerurlyklaryň ýöneköy raýatlar üçin uly mesele aýlanýandygyny ýaşyrmak praktikasy görnüşinden Aşgabat tarapyndan häkimet atadan ogly geçirilenden soňam dowam etdirilmekçi bolýar. Aýdaly resmi maglumaty görä, geçen ýyl pagtaçylar watan harmanyna 1.250.000 tonnadan gowrak ag altyn tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny artyw bilen ýerine ýetirdiler. Resmi maglumaty görä, şu ýyl Türkmenistanyny gowa çekmek üçin 580.000 hektar meýdan taýýarlanyp 1.250.000 tonna pagty öndürmek gödöňüne tutulýar. Egerde tejribeden uğralynsa ýyl gurok geltinýä gowaçalary zerur ýyda edilmesin, dökün ýeterlik bolmasyn, ekini keselligine çekirtge sossun, tapawdy ýok. Ýyl ahyryna noýabrda hem dowam edýän pagty ýygymyna garamadan Türkmenistan bu ýylam planyň artyw bilen doldurulanlygyny eglan eder diýip teatrlaşdyrylan iki stawarasy barada pikir alsan ýerli hünärmen anonimlik şertine Azatlyk radiosyna öz pikirini aýtdy. Resmi ösüş sanlaryna garamadan Türkmenistan hakykatda soňky 30 ýylda pagtaçylykda we umuman owu hojalygyny Sowet döwründen gelýän artdyryp ýazmalary, mezur häkmeti giňden ulanmakda tankyd edilýär. Olal ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow täze owa siýasatyny eglan edip 2006-njy ýylyň dekabryna ýok bolmadydan öň ýeriň hakyky ýasyny tapmanlygyny boyun alan bolsa, Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna gelip owa adamlarynyň meselesini çözmek barada beren sözüni tapylyp bilmedi. Ol eglan eden özgörtmelerini hakykatda netije bermänligini, o hojalyk boýunça ornatyrlaryny, vilayet we etrap häkimlerini ýygyderli tankytlamak, täzelemek bilen gaýtaklaýyn tasdik etdi.
şeýle dol yerlerin arryklanyny, çorladylynyny, hasyllygyny da pese gaçanlygyny tasdiklap, daýhanlary netijesiz işlemek taýplady. Emma bu noksanlyklaryň Sowet paýtaçylyk syýasatyndan we praktikasyndan gelýän köklerini açmakdan näme üçindir saklandy. Şonuň bilen birlikde yerli häkimiýetleriň azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmaklaryna görä, ikinji prezident yerleri hususy ýeçilige has köp mukdarda we uzak möhletli bermek, daýhanlara erkinlik bermek, ýagny olaryň ekjek ekinleri we öndüren önümlerini bazaryn götürýän narhyndan satmak barada hukuklaryny ikrar etmek barada baryp 1980-nji ýyllaryň ortalaryndan bäri edilýän gurrunlar dinlemän 2018-nji ýylda öýsü ýene bir netijesiz owu hojalyk reformasyny eglan etdi. Resmi metodda aýdylmagyna görä şondan bäri gowaç ösdürip ýetişdirmek işlerine hususy önürjüler hem gatnaşýar. Olara owu hojalyk maksatly ýörüýte yer gatnasyndan yer bölünip berilýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň soňky owaçylyk reformasyna daýhanlaryň we hususy önürjüleriň köp mukdardaky yerden başga ýeňillikli kardalmak, dökün, suw bilen wagtyny üpjün edilmek mümkinçilikler hem wada berildi. Emma daýhanlaryň ýagdaýy ýa-da soňky 10 ýyllyklarda owalara gelen garyplyk, işsizlik, mätäçlik ululmasa kiçelmeýär diýip yerli synçylar, hünärmenler, şol sany adatlygyň habarçylary ýygyderli habar berýär. Synçylaryň şol sany odalky suw inженери Nurmuhammed Hanawyň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň owu hojalygynyň esas problemasy merkezleşdirilen Sowet komanda dolanýaryş usulynyň saklanyp galmagy. Hakykatda daýhana we hususy önürjüler diýilýänlere hiç bir erkinligiň berilmezligi. Şoň bilen birlikde bu pudokdaky uly korrupsiýa bilen bagly. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň owu hojalygynyň meseleleri baradaky söhbeti odalky suw inженери Nurmuhammed Hanawy bilen dowam etdirmezden odal lewaply daýhanlaryň aýdan zatlaryny Merdan Sarifdan dinläliň. Türkmen häkimetleri 23 martda Ahal, Balkan, Lewap we Mar vilayetleriniň paxtaçylarynyň gowaçy ikisine girisendiklerini eglan etdiler. Emma Lewaply daýhanlar sol gün döwlet telewizionyasynda hamaly gowaçy ikisine badalga berilendigi baradaky reportajlar üçin 3 gün öňünden ýazgy edilendigini we bir näçe günnäp ýagan güýçli ýagynlaryň netijesinde ýurdun Gündoğur vilayetiniň köp sebitlerinde meýdanlaryň entek ikisi aslada taýýar edilmändigini bellediler. Nowruz bayramyna garamazdan martyň 21-den 23-ne çene döwlet telewizionyasına ýazgy etmek üçin köpçüliklerin mejbury çäre geçirildi. Mundan öň 3 günläp ýagan ýagyşlaryň netijesinde meýdanlaryň aglabasy entek laýdy. Ilk bilen Saýed etrawyna barýan uly ýoluň ugrunaky bir meýdanda ýazgyga girişdiler. Emma sürüm traktorlary meýdana girendesine palçyga batyp galdylar. Ýogsa 5 gün öňünden bu ýerde ýazgy üçin ýam aýgoýlar, çadyrlar we sahna hem dikilipdi. Dip bu çäherleri mejbur gatnaşdyrylan yerli paxtaçylaryň biri 24 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol mundan soň vilayet häkimliginiň resmiýetleriniň yerli ýol başçylary ýazgy üçin destini täze bir ýer tapmagy buýrandyklaryny hem belledi. Soňra Türkmenabad Saýet ýolunyň 10-njy kilometrine ýagny Çärji etrawynyň Watan daýhan birleşiginiň bir meýdanyna ýazgy edildi. Emma bu ýerde hem ugylyň ýyzy entek gitmänli. Bu bir gözboýagçylyk boldy. Ekin ýerlerini diňe onuň guru wagty sürmeli. Soňra da ýyzynyň galan uly kesekleri döwüp topragy tekidlemeli. Diňe şondan soň paxta ekişine girişmeli. Dip yerli daýhan gurrun berdi. Ol Lewawyň köp sebitlerinde entek gowaçy ikisine düýbünden girisilmändigini hem sözüne gosdy. Gowaçy ikisi bilen bagly 23 martda Watan habarlar gepleşiginde görküdilen reportajda Lewawyň ýokarda gurrun edilen sebitinde hatara goýulan traktorlar, sahnalaşdyrylan oýunlar görküdildi. Şeýle-de gowaçy ikisi bilen bagly ähli taýýarlyklaryň görülendigi öňe sürildi. Azatlyň habarçysynyň söhbetdeşi döwlet telewizionyasynda ýylatyň gözüne çöp atmak üçin hakykaty bap gelmeýän reportajlaryň deregine sebitiň owu hojalyk pudugundaky asyl ýagdaýlaryň görküdilmeginiň tarapynda çykyş edýändigini hem sözüne gosdy. Daýhan birleşiklerini ekin meýdanlaryny sürmäge niýetlenen traktorlaryň onlarçasy çagşap ýatyr. Traktorlaryň tekerine ýel berer ýaly kompresorlar hem ýok. Traktorlardan baş çykarýan ustalar hem galmady. Hökümet ýa-ýaşyk şaýlary bilen üpjün etmeýär. Bularyň ählisi daýhanlaryň öz boýunyna. Ine şu ýagdaýlar telewizionyada görkezip bulara çödügüt tapsalar has gowy bolardy. Dip Lewaply daýhan sözüni jemledi. Hawa
Adatlyň habarçylarynyň mundan öňki ýyllarda hem habar berişleri ýaly telewizioniýa habarlary bir başga, durmuş bolsa bir başga. Ýagny telewizordaky durmuş ýöneki adamlaryň saçaklarynaky, haladinliklerinaky ýa-da sowadyjylarynaky, ady önümleri ýa-da daýhanlaryň jüwlerinaky pul bilen tasdiklanmaýar. Emma Kiçi Berdimuhammedow hem odaly Sowet döwründen soň Sapar Murat Niyazowdan we kakasy Gurbanoğlu Berdimuhammedowdan gelýän telewizioniýa bolçulugynyň saçak bolçulugyndan ileri tutulmagyny dowam etdirjegi meňzeýär diýip adatlyk bilen gurlaşan yerli synçylar aýdýar. Ikinji tarapdan Serdar Berdimuhammedowyň ýurtda dowam edýän adalatsyzlyklardan goramagyny, önüm bolçulugyny döretmäge kömek etmegine garaşýan daýhanlar, owa adamlar hem bar. Bu aradaky maglumaty kärdeşim Maksat Ataýewden dinläliň. Ekrançylyk yerleri ellerinden alınýan käreneçi daýhanlar ardy şikaýetlerini eşitdirmekçi bolýar. Mara welaýatynyň Garagy metrawyna kärene yerleri ellerinden alınýan daýhanlar ardy şikaýetlerini indi Serdar Berdimuhammedow eşitdirmekçi bolýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 martda Sewitden habar berdi. 12 martda geçirilen prezident saýlawlaryndan soňra merkez saýlaw topory işden gidýän prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowy ýeňi jyglan etdi. Munyň ýa-da marly käreneçiler ardy şikaýetlerini Serdar Berdimuhammedowa eşitdirmek üçin öz aralaryna gol ýygnaýarlar. Olar öz ekrançylyk yerleriniň yerli häkimetler tarapyndan wagtlaýyn ellerinden alınýanyny hem-de telekeçilere berilýänini aýdýarlar. Käreneçileriň sözlerine göre bu çäreler 2021-nji ýylyň ýanwaryndan bäri dowam edýär. Garagymly daýhanlar geçen ýylyň başlaryna oba geňeşligine çagyrylyp olary öz kärine ýerleriniň telekeçilere geçirilýänligi habar berilipdir. Ol kärine ýerleri indi size degişli däl. Siz iş başaraňdyk. Şol sebäpden iş başarjak telekeçilere berýäris. Ýöne kärine ýerleri siziň adyňyzda durar. Ol telekeçiler siziň kärine ýerleriňizi wagtlaýyn ulanur diýip oba başlygy kärineçiler aýdypdyr. Daýhanlar öz kärine ýerleriniň ellerinden alınıp telekeçilere berilmegine närazyçylyk bildirýärler. Olar bir ýyl bäri özleriniň kärine ýerlerini ýygyny almak üçin tynanşýanlyklaryny aýdýarlar. Biz bu ýagdaýy häkime aýtdyk, häkim bizden ýüze wurdy. Biz Aşgabatda ýazjak diýdik. Bar nire ýazsaň şoňa ýaz diýdi. Biz umytdan düşdük. Indi biz täze prezident boljak Serdar Berdimuhammedowa ýazyp görmekçi. Ol telewizor deden çykyşyny özüniň oba hojalyk pudogyny üns berjekdigini aýtdy diýip bir käreneçi daýhan Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistan 2018-nji ýylda oba hojalyk pudogy boýunça kabul edilen reformalara garamazdan ýer ýetçiligi döwletiň berk gödäwçiligine galýar. Döwlet şertname esasyny ekrançylyk ýerlerini daýhanlara kärenesine berýär. Daýhanlar bu meýdanlarda esasan gowaçy we buğday ýaly döwlet tawşyryny girýän ekinleri ösdürip ýetişdirýärler we hasylyny döwlete tawşyrýarlar. Soňky ýyllarda kartoşka we şugundur ýaly beýleki gök bakça ekinleri hem döwlet tawşyryny girýän ekinleriň hataryna goşuldy. Marly daýhanlar Serdar Berdimuhammedowyň saýlaw wadalaryna oba hojalyk pudogyny üns berjekdigini belländигini aýdýarlar. Döwlet medeniýetine görä Serdar Berdimuhammedow özüniň saýlawçylar bilen geçiren duşuklaryny öz maksatnamasynyň çägine oba hojalyk pudogyny agzady. Ýöne düýüpli özgörtmeleri açaçan işaret etmedi. Ol 2 martda marly saýlawçylar bilen geçiren duşugyny oba hojalyk önümleriniň bol hasylyny almak, adyk bolçulugyny üpçün etmek maksady bilen ekrançylar üçin amatly şertleri döretmäge gönüktirilen özgörtmeler dowam etdiriler diýdi. Ýöne özgörtmeleriň jekmejek ugurlaryny aýdyňlaşdyrmady. Biz özümizi bilelýimiz bäri şol 2 hektar käreni ýerimiz bilen hojalygymyzdaky mal garalarymyzy ekläp gelýäris. Dogry, 2 hektar yer gaty uly yer däl. Ýöne muňa garamazdan biziň öý hojalygymyz şol yer bölegine mätäş diýip marly käreneçi Adatlygyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Daýhanlaryň sözlerine görä hususy telekeçiler giň meýdanyna 60-70 hektar töweregi ýerde ekin ekip oba hojalyk önümçiligi bilen meşgullanýarlar. Käreneçi daýhanlar ekrançylyk ýerlerini suwarmakda, su paýlanşygyny hem telekeçileriň bähwetleriniň ileri tutulýanyny, olaryň öňdeligi düzýänligini aýdýarlar. Şu ýyl ýene biziň kärene ýerlerimiz özümize berilmedi. Ýene telekeçilere berildi. Belki de inni biz ýazmaça gurrun bersek kärene ýerlerimizi ýygyna gaýtaryp bererler diýip marly daýhan umyt bildirdi. Türkmenistany daýhanlar ýyllar boýy dökün tehnika we su ýetmezçiliginden şikaýet edip gelýär. Synçylar ýurduň oba hojalyk pudogynyň ýerlikli dolandyrylmaýanyny aýdýarlar.
Hormatly dinleyijiler, Lewaply we Marly daýhanlaryň azatlygyň habarçylaryna beren gurrunlar esasynda taýýarlan maglumatlarymyzy dinlediňiz. Indi bu söhbet ýagny o hozurlugyna agyr ýagdaý we täze prezidentiň öňünde durýan o hozurluk meseleleri barada gurrungy Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti odolky tejribeli o hozurluk hünärmeni Sar Kanamowyň ogly Nur Muhammed Kanamow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Nur Muhammed ağa odaly 23 martda gurnulan teatrlaşdyrylan ekswarada öz pikirini aýtsaňyz. Siz tejribeli o hozurlyk işgäri Sar Kanamowyň ogly Sowet döwrüniň paýtaçylygynaky mejbur ähmet praktikasyny, dawaraly metdugat propagandasyny hem ýatdan çykaran näsiňiz. Bu ekiş ýagny Türkmenistanda häzir başlanan ekiş dogurdanam ýurtdaky awadançylykdan, ruhy joşgundan habar berýärmi ýa-da bu öz-özüňi ağlan bolmagyň dowam etdirilmegimi? Bir ekiş diýilýäniň bir tebigat tarapdan bir döwrü bolar. Esýän wagtyň ekişe başlamak diýmek uly ýalňyş. Berdi Muhammed soň etýän siýaseti ýa-ni o hojulukda uly ýalňyş diýip düşünýän. Birinciden bu Sowet döwründen galan keselliği hem ýalňyş bolmaz. Şu Sowet döwründe de haçan ekşe başlamalygyny Merkezi Komitet tarapyndan görkezme berilýärdi. Haçan paýtany ýygma başlamaly ýa bolmasa diýilýär etmek döwrüni paýta ýetişmäke şeýgodan üstünden kimikatlar döküp defilant geçirip olga tap hasyly diýen berýärdi. Şular ýalňyşlar öňüm mardy häzirem görýär solin dowam etýär. Bu mart aýyna ente kowan ýeri bir doğru kırmaka. Şu mahal Türkmenistanyň hawasyna girsek 10 grader. Ýewropada şo ýerden maýyl mahal. Ýöne şonu da ýanky ekşe başlamaly. O çygdyň gaýtap soğuk ýerde çygdy ekilýän çygdy ziýan bermegi mümkin. O hasyla ziýan bermegi mümkin. Bu zatlar pikir etmem ýöne başlamaly. Näçe ýer başlasa şonça hasyl gowur etýärlermi ýa ýer ýetişer etýärlermi? Onu martda gel fevralda başlamalı hepsi. Şunu alıp peyza berýän bolsa. Men pikirim boýunça bu uly ýalňyş. Muny o hozurlukçylar, tejribeli o hozurlukçylar aýtmaly, haçan ekşe başlamalygyny. Kakam bakyram ha zeýrenýärdi. Şolar ýaly ekşe başlamaly bolunna. Ha entek ýer ahyryň mahal ýöne ekliýän çykdy, diýen berilýär. Şo çykdy ýene boşuna ýere salmak diýen ýaly, şolar ýaly zeýrenýärdi. Şu ýygym döwrüm şonýaly. Ýer başlamaly. Entek paýta ýetişmäke ýygyma, şonu da ýygymlamaly, başlamaly bejerek adamlar helawedi. Ne şolar ýaly ýagdaý öňüm mardy häzirem dowam etýär. Inni Sowet döwrü bilen deňeşdirilende de soňky döwürde, soňky 10 ýyllarda o huzurlugynaky ýagdaýyň has agyrlaşanyny gaýdylýar. Näsil öňkü söhbetdeşliklaryň birini şu paýta ýygym döwründe ýollarda paýtaly teleşgalaryň köp bolanyny ýatladyňyz. Şoň bilen birlikde şol döwürde paýta çygdy mal ýymy hökmünde hem hozurluklara aýlanyp satylardy elbetde bir kanun ýagdaýda. Emma soňky ýyllarda bolsa Türkmenistanyň şu öz önürjek ýagy üçin hem çygit tapmaýanlygy, paýta çygydyň Özbegistandan satyn alýanlygy hakynda maglumatlar gelip gowşýar. Ikinji tarapdan owa infrastrukturasynyň halis gözden salnanlygy, owa ýollarynyň, köpürleriň gözden salnanlygy aýdylýar. Owa adamlarynyň garyp düşenligi aýdylýar. Indi şu ýagdaýy Türkmen hökümeti bilmeýärmi siziň pikirinizçe? Näme üçin Sowet döwrüniň praktikalarını gaýtalap has erwet ýagdaýa salýarlar adamlary. Käbir adamlar adatlyk bilen söhbetdeşlikde hünärmenleriň, käbir daýhanlaryň käbiri ýagdaýyň dogrudanam gaty agyrdygyny aýdyp gelýärler. Häkimetler bu ýagdaýy bilmeýärlermi ýa bilip dowam etdirýärlermi? Näme üçin bir türkmen metdugaty şu öz-özüni ağırlamagy dowam etdirýär? Siziň pikirinizçe buňa aňyrtynda nähil mantyk ýa logika bolup biler ýa logika ýokmy hiç ýyly? Bu meseleni birazcık bir giňişirek düşünürjek bolýan ýolsa mümkin bolsa. Wagtyňyz bar bolsa. Baş üstüne. Ha, Sowet döwrü bilen deňeşdirýärse, Sowet döwrüne Türkmenistan esasy diňe paýta öndürýärdi. Şonky mektarda ýanky buğdaýam ýokdy, gäzeçiligem ýokdy. Başga göwönmem bar dolyny edil bonky ýaly öýdüňi hükümetlerli onýal programy ýokdy. Näme üçin diýseniz, ýanky esasy Türkmenistana Sowet döwrüniň öz programmasy boýunça diňe paýta bersen bolýar, alanda biz özümiz
Türkmenistan'a yetirersip şonu ýaly programma bardy. Özüm şu döwürde hakykatdan yol oruna keçileşgelen ýylyna ýene eýlik maşynalar geçmek bir ulu problem bolýardy çeleşgelen adarnan. Bunu görsek olar ýaly hatar çeleşgelerem ýok. Yani yerin umumy Türkmenistan'a ekleyen yer öňküden ütýän zady ýok. Näme üçin diýsem, yer barda ýöne su yeterli däl. Şoň üçin suwuňa görä ekleyen yerler şu döwrün köm diýen diýildi. Bu az bolmagy mümkin. Näme üçin diýseniz, bir topar yerlerde ýa-ni atardan çykýar. Duz seviýe bilen. Şoň üçin bunki alyan hasıl şunça milyonlap paýta ýygylly zat diýilýär bolan ol 50%dem şoň ýok diýip pikir etýän. Şoň üçin çygdyň hem ýok, diňe ekim üçin hem yeterli däl, paýta ýagy üçin hem yeterli däl. Şoň üçin bu diňe ýalan sözlemek bilen bizim ýurdumyzda hemme zat gulala urluk diýmek bilen şeýdip ýöne bilinmek halka düşünýänler, görýänler. Şoň üçin owulun ýagdaýlary agyr hem garip ýaşaýarlar, daýhanlar. Bu zatlary düşünmedýärler. Ol hakykatdan hem Berdi Muhammedoň özüm daş töwreğini näkilerem, Sowet döwründen gören adamlar, geňeşdirme milýärler. Şoň üçin halkyň aladasyny etmek bilen näl? Ya ýörüýte halky horlajak bolup bilýärlermi ýa bilmänetýärlermi ýöne umumy halkyň aladahy edilen ok. Şoň üçin şuňky ýagdaý umumy Türkmenistanyň halky üçin uly bir edilýän hereketler diýen ýetirýär. Indi siz Nur Muhammed ağa Türkiýede daşary ýurtlarda işläp maskalasyny eklejek bolýan 10 miňlerçe Türkmenistanlynyň ýagdaýyndan elbetde habarsyz däl. Ýurtdaky agyr işsizlik, içerki hem daşarky zähmet migrasiýasy bilen Türkmenistany dowam edýän ow-hozurlyk krizisiniň arasynda ne derejede baglanyşyk görýärsiňiz siz? Bu ýerdäki baglanyşyk ulumya, bu gaty bir üns bererlik dälmi? Ýokşun, ýa-ni hakykatdan hem Türkmenistanyň öz üçin iş ýeri bolan bolsa, ondan şu edýän işine görä gazanýanyň maşgalalyny eklerýäli ýagdaý bar bolsa, kim ol öz ýurduny terk edip ýurtdaşyna kul bolup işlejek? Ya agyr ýagdaýda ýaşap, iň bolmanda şo ýagdaýda da ýurtdaşynaky etýän gara işleri bilen gazanýanlary Türkmenistanyna gazanmakdan kän ýokary. Şu zatlar deňeşdirip göreňde diýene bir halkyň aladasyny etýän ýurt ýolbaşçylary bolanna, döwlet ýolbaşçylary bolanna bular ýagdaýa öz halkyny getirmeliler ahyrin. Indi şo yerli hünärmenleriň azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä Türkmenistanyň ow-hozurlygy ilatyň köp bölegi üçin iş ýeri bolup durýar. Emma şu ow-hozurlyk siýasaty şol iş ýerleriniň ýapylmagyna ýa-da adamlaryň işlese de gazanç edip bilmezligine getirdi. Bu bolsa zähmet migrasiýasynyň daşary ýurtlara gidýän adamlaryň köpelmegini gatul lokan içergi berdiýän pikiri öňe sürýärler. Siz şu pikir bilen alaşýarsyňyzmy? Ow-hozurlygyna krizis ýurtdaky şu zähmet migrasiýasynyň şu derejede köpelmegini esas sebäp bolup durýarmy? Hakykatdan men şu pikir bilen alaşýar. Näme üçin diýseniz, bir ýanky ow-hozurlykdan önürýän öz önümlerinden gazanýanlary hakykatdan diňe etýän çykdyjysynyň dogry ýapylanoklar. Şoň üçin bu ýagdaý ow-hozurlykda biz iş ýerini öz halkymyz üçin iş ýeri bilen hükümetýät diýmek uly ýalňyş. Näme üçin diýseniz, ol edilýän işler ne ow-hozurlykdaky işleýän adamlar ne bir maşgalasyny ekläbilýär, ne şo ýanky ow-hozurlykda önümleri iň bolmanda şu tohumluk buğday bolsun, däne bolsun ýa paýta çyldy bolsun, şonum taýin edilen oklar. Näme üçin diýseniz, hökümet doly hemme zadyny elden alýar. Ondan önümleri üçin tölenýän pullar yeterli däl. Şoň üçin ýurduny terk edip ýurtdaşyna migrasiýa köpelýär. Onu sizin pikiriňizçe metduatda edilýän, ýagny daýhanlar üçin ähli şert töredilýär, olar gowy gazanç edip bilýärler, önüm bolçuluk hem ýyl-ýyldan köpelýär diýilýän zat erteki bolup çykýar da şeýlemi? Ol ertekiden emeter, uly ýalan bolup çykýar. Näme üçin diýseniz, kim ol ýaly bir
kazanıp bilýän bolsa, ýanky düşmýäli öz ýurduny, öz maşgalasyny terk edip ýurtdaşyna gitjek. Özüm diýene ýurtdaşyna gidenlerem bir o ýerde bir gulalawlyk ýagdaý olar üçin görüdilen olar kul bolup işleýär. Gijesi gündüzi bilen. Şoň üçin şo ýagdaýda da işläp bir bäş köpük kazanyp bir maşgalasyna kömek edebiler ýaly, şoňa razy bolýarlar. Indi siz öňür söhbetdeşlikde şu ýurtda korrupsiýanyň hususan şu uly netijesiz proýektler taslamalar bilen gurulşyk taslamalar bilen bagly korrupsiýanyň ýurdun owhojulugyna, suw deskalarynyň bejerilmegine, ullokan zarburanlygyny, umuman ilatyň garyp düşmegine şu ýagdaýyň ullokan iteri verenligini öňe sürdüňiz. Indi siziň pikiriňizçe ýurtda häkimiýet täzelenni, prezident täzelenni, käbir zatlaryň üýtgemegine garaşy adamlar bir üýtgeşiklik bolup bilermi? Täze prezident ýa-da Kiçi Berdimuhammedow öňki ýagdaýlar belli bir derejede üýtgetmek islermi siziň pikiriňizçe? Şeýle mümkinçilik görýäňizmi? Ýagny şo giden adamlaryň gelmegi üçin, iş ýerleriniň köpelmegi üçin, adamlaryň gazanç etmek mümkinçiliginiň köpelmegi üçin nähili bir ädim edilmegine garaşýardyňyzmy? Täze prezident döwrüne. Hakykatdan hem täze prezident gelenne özüm näme bolsa ýaş bir topar yerlerde işläp bir topar tejribe alyp hem Türkmenistanyň hem fotowyny diýenýäli işläp gören ýagdaý gowy düşünmeli men pikirim boýunça. Ýöne çünki Türkmenistanyň ýagdaýyna Serdar bolsun, Serdaryň ýerine başga biri bolsun, Türkmenistanyňky ýagdaý ýetmezi pikir etýän. Näme üçin diýseňiz, ol prezident bolany bilen doly öz ihtiýaryna däl. Berdimuhammedow Serdaryň kakasy prezidentlik kürsüsinden düşenem bolsa, aýrylanan bolsa, ol doly aýrylanak. Hökümetiň, döwletiň başyna, ýanky Serdar Berdimuhammedow prezidentiň başyna. On öz ihtiýaryna ýetmeýäli bir etçek bolýan hereketlerini ýa şuňky ýagdaýy ütçek bolsa da ütçede bilmez. Näme üçin diýseňiz, Gurbanuly Berdimuhammedow oňa ýol bermez. Ol şoň üçin bu etýän hereketleri bu Serdar saýlan bolup ýaşlara ýol bermeliýän bolup ýöne özi şu hemme zadyň üstünde bolup o nähili ýagdaýy ütçetdirjekmiş. Ol Serdar Berdimuhammedow diýene etsek bolsa da oňa etdirmez Gurbanuly Berdimuhammedow. Şu men pikirim boýunça ütçekler boljak bolaýsa da ona entek bir in azından 2 ýyl gerek bolmaka diýen. Näme üçin diýsem Serdar Berdimuhammedow doly oturan kürsüsinde öz prezidentligine hakykatdan men inni özümi anamdar özüm etjek reforma bolsun ýa öz programmamy urupdy ýola goýjak bolsam inni mümkinçiligim bar diýerýäli şo ýagdaýa ýetmese Türkmenistana hiç şurada ütkemek. Indi Serdar Berdimuhammedowyň şeýle ýagdaýa ýetmegine nähili esas bar siziň pikiriňizçe? Ýa-da ýurdun raýatlary, hususan ýaşlar bu ýagdaýda nähili çykalga tap bilerler. Sebebi adamlara ýaşaýyş gerek, durmuş gerek. Emma ýurtda alınıp barlayan siýasat adamlaryň garyp düşmegini, öz maşgalasyndan aýrylmagyna, maşgalaryň bozulmagyna itergi berýär. Esasan sebebi işsizlik, garyplyk, bir ähli jenaýatlaryň enesi hesaplanýar. Indi bir raýatlaryň öňünde nähili çykalga dur, ýaşlaryň öňünde nähili çykalga dur. Ya olar dine Kiçi Berdimuhammedowyň reform etmegine garaşmalymy? Yok, dine o däl. Ýoşun. Dine Berdimuhammedowyň reform etmegine garaşmalylar. Birinciden Berdimuhammedowyň reform etmegine ýa hakykatdan hem şuňky ýollan togulmagyna wagt gerek diýäniň sebebi birinciden ol bir topar podokda işlenem bolsa, entek on öz ýokary ýok. Ony gollajak daşturuwnaklar esasy hemmesi ýanky Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýokary. Şoň üçin bulary ýoş-ýoşdan ütkedip, öz anamdar adamlaryny daşyna ýüşürmese, on entek hiç bir güýji bolmaz. Ola bir. İkinciden hem hakykatdan hem ýurtdaşynaky ýaşlar gitdigiçe birazçyk aktivleşip uğraýarlar. Ýöne dogry ýaşaýan ýurtlarynaky hökümet tarapyndan täsir berilýär. Ýöne o da mahalky ýaşlar sakda bilmeli pikir etýär. Näme üçin diýseňiz, ol gitdigiçe ýurdun içindäki ýagdaý agyrlaşýar. Ýurtdaşynaky ýaşaýan ýaşlar ýa bolmanna studentler bolsun ýa iş görýärler gelen migrantlar bolsun. Olun hemmesi ýurtdaşynaky tejribeni alyp, olun ýanky halkyň ýagdaýyny ýa olun sistematyny görüp öwrenip,
şu zatlar ýoş-ýoşdan ýurdun içine gelir diýip pikir etýän. Hem de ýanky ýurdun içini eýem herekete geçer diýip pikir etýän. Nur Muhammed Hanaw gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Molya sag bolun. Sağlykda görüşeli. Hormatly dinleyijiler, bu söhbetdeşlikde gozgolan meseleler barada siz hem öz pikirleriňizi aýdyp ýazyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.